Aşgabat şäherinde öz hususy avtologlarynda kire edip güderan aýlayan türjülerin kanuny esasda işlemegine ruhsat berilmeýändigine indi 2 ýyl urak wagt boldy. Ozal türjülere öz hususy avtologlarynda kire etmäge ruhsat berilip, olar patent üçin döwlet salgyt gullugyna her kwartal üçin 60 manat pul töläp, kanuny esasda işläp bilýärdiler diýip Aşgabatly türjü Pirli sözünde dowam edýär. Pirliniň pikirine görä, ozal gydygyň döwlet üçin hem ýaşaýjylar üçin bähfetli. Patent üçün tölemeli pulun töläp arkaýyny işläp bolýardy. Hem döwlet kassasyna girdiýji bolýardy. Hem türjüler kanuny esasda işleýärdiler diýip olaýdýar. Işde adamlar bir zat edip maşgalatyny eklemeli. Öz ulagy bar adamlaryň hem eklenji üçin ilkinji ýapyşalgaty kire edip güderan aýlamak bolýar. Emma soňky girdilen gadagançylyklar türjüleri bir kanun işlemäge mejbur edýär. Döwlet salgyt gullugyna patent üçin ýetişen halatynda olar hususy avtologlarynda kire etmek isleýän türjüleriň toparlanyşyp özleriniň firmasyny açyp lisensiýa alyp işlemeldikleri barada aýdýarlar. Emma türjüleriň arasynda şeýle firmany döretmek isleýänlerini tapaýmak kyn. Munyň hem sebäpleri Türkmenistandaky bürokratik çäklendirmeler, agyr salgyt çykdyjylar diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Hususy taksi türjüleriň köpüsinde öz avtologlary hem ýok. Avtologyny kirene berýän adamlardan avtolog alyp, soňra kire edýäris. Munyň üçin avtolog ýetine her günde 50 manat berýärin. Uzaklygyň işläninde avtolog ýetine bermeli pulundan daşary özüňe de bir 20-30 manat galsa begenip öýüňe gelýärdiň. Emma avtologyň awatlaýyş işleri hem öz boýnuňa düşýän üçin gazananja puluň belli bir bölegi hem oňa gidýär. İş tapylsa işläniň owy, ýöne halis iş tapylmanan soňra kire etmäge mejbur bolýar diýip Aşgabatly ýene bir türjü Kemal aýdýar. Bu çykdyjylardan daşary hususy taksi türjüleriň döwlet avtoinspeksiýasynyň işgärleri bilen döwlet salgyt gullugynyň işgärlerine hem aw bolýandyklaryny Kemal sözüne goşýar. Her köçäniň urunda, köçeleriň sowarak, bukurak yerlerinde salgyt gullugynyň işgärleri ýolagçy bolandan bolup, hususy avtologlara el galdyrýarlar. Kire edip beren türjü elbetde ýolagçy elini galdyrsa durmaly bolýar. Ýolagçy avtologa minip barjak ýerine aýdandan soňra hususy avtolog eýeti 100 metr ýaly ýol geçmänkä bir ýerden el taýakly avtoinspektor peýda bolup avtology saklaýar. Men kire edemek diýip sypjak gumanyň ýok. Saňa ýolagçy bolan adam salgyt gullugynyň işgäri bolup çykýar. Onsoň hem salgyt gullugynyň işgärine hem avtoinspektora ýalbaryp başlaýardyň. Salgyt gullugynyň işgärleri hem özleri bilen alalaşdan türjä düşýän jerimäniň 100 manatdygyny, alalaşmadyk türjüniň bolsa banka gidip tölemeli jerimesiniň 300 manatdygyny aýdýarlar diýip Kemal sözüne goşýar.